Ýaşlar bagtly bol. Beýle saňa näme boldy? Men abra berip durmaý gaýrat bar. Hiç arma çiğ gelen. Eliňe ince çiğ tarpy. Vallahi iýmän bolýar özi. Geçen öýde ýok etap goýsana. Sizler iyi mi? Şurada yolunda. Ya oturma. Yok koyma alma bu tam olsun. Ya eline.